Şepe, baydım aydayan maksin tanıdın mı? Tanıman näme? Bu aman maqsa ahly. Hava. Aman Goşudov soňky döwürlerde adygyp başlady. Geljeği ulu bakşy. Hawa. Onu tesem var, okuyubam. Ýöne o barada dinleýijilerimde giňrek gurrun bir aýsak, has gowy bolarum kanya. Ay, oň işi hayırlı. Ana warçymyň aman maksı bilen eden gurrunçylygynyň ýazgysy bar. Dinleýijilerimize şonu eşitdirer suwaly bolurdur berer. Ola hatam oý. Hani ýalgyň goýber, bir de meşderi. Bolýar. Aman, sizin başçılığınız hakkında ümüm eşitiyet, dinleyicilerimden dinleyendir, sizin aydınlanı değil. Siz şu yolu ne illikle ulaştınız? Men yadıma düşüyorum. Şu 50. yıllardan ömrek şu yer aranandan sonra şeyle bir yaş oğlanlık yeni oku etmeyen çağı. O vatlar radyo dileyenin bar heyre koyulurdu olurdu. O böyle qara kağızdan radyo. Olam şeyde salaca aydardı. Yani sonra belli adamlarda bolýardy. Sonra aydım hal akşamına berýämişler diýip şu çağa kap giderdi. Şu öl den duşağa oğlanlarymyz bilen. Onam näme çağa bolan şu uzun oýnap ýatar, ýa-da garany, ýa-da şonu dinläp bilmän uklap ýene gaýdylar daýdy. Şunun ýaly şeýle bir ullukan hüwes bar meni. Şeýle bir şirin ýakardy gulagymyň hiç onu aýdyp berýärler. Ondan bir sebäp bilen şu öýümde dutar düşdi bilen. Şu ýadyma şunak. Näme sebäp bilen düşündi? Çağırdyym bir şu döwürde bizde bolýardy. Yani şu telekomda da okuýardy, şu demir ýol telekomunda ýanynda ýaşardy. Şol oğlan ýanky bize bir ikije basyp öwretdi dutar. Şoňa şeýle begenip näme doganmy martda, olam şoňa ýaly şeýle bir howes ýondy. Ondan biz ullahan albilen adamymyz bolmady. Sebäbi olam bir saatynda der, onuň şoňa ýaly dutaram bilinki der şeýdip araýany asyldy. Onuň döwür çykyraty bu toramysyň pionerler köşkü bardy Aşgabatda. Onda da ýanky köp ýaş oglanlaryň halipasy bolan Bäşimler laq diýip dutar öwrediýän ýaşly bolup geçdi. Köp Bäşmagda saýlap seçip içimizden ýanky bir topar oglan bolup batyp 3-4 sanymyz aldy. Şeýle ýanky kurjokda dutar öwrenmäge başlady. Amma da ulak baga gatnamak meýser etmedi. Ay bir ýarym ýyla deniz şeýlere gatnadym. Ol görkezliýän öwredilýän atlara men ýüzüň öwrendim otanda. Ondan soňra waka näme öwrendiňşe da köp zatlara düşünmek bilen bolýanda. Ol döwürde radioda da ýanky mullaga, turlaga, ýanky beýlepi bagşladanlar, güýçli bagşladanlar çykyş edip o biz onam dinleýär. Deňişdirme ýüze çykýar onundan bärde ullukan bir alaradyň ýoklugyny düşüp galýanda. Şeýle ondan başga ýollar gözläp urýanda öwrenmek üçin. Bizim umuman ýaşan owamyz bu dünýäniň owasy. Ol owada şol döwürde bagşy saganlaryň bir meşhur saganlaryň başlanan üýşen ýerleri de. Men ýatladym şu sebäpden. Romallar Fahir Sotaýda ýaşardy. Fahir Jeparow Sotaýda ýaşardy. Onuň häzirki meşhur gyzakçyny Atawliýew. Bir Jeparow hedi. Gyzakçy Çary Gurbanow. Kiçigeli Muradow, Ýeşgeli Amanow. Ýagyr Nurgeliýew owat ýaşdy, ol Ýagyr Nurgeliýew. Sultan Jygaýew. Aýkarat hemmet diýen ýaly Sotaýda ýaşardy. Onuň ol owada egerde bir tähelçi şol ugro sen okuýuň boldy, söýgüň boldy, ol bagşladanyny bolmalyk mümkin däl boldy. Bir hiç şoň ýaly ýüde çykýarda pikir. Başlan şu wagtlar çeperew söňlüň gözüne geçirişleri, festivallarym köprak geçirilýär diýdi. Şol döwür bir hili gyzykly döwür. Şo döwürde şu saada bolan howes ýeke bildi der. Ol bütün halkda. Şol plan ýerde bagşaýdy diýsem, şol bütün owa bolup türler barlar şol döwürde. Ana men birinji ýanky aýtsa golýan adam şo 57-nji ýylda Aşgabat raýony boýunça festival geçirildi. Ene şonu men aýdym aýtmaly boldum. Özüm bir 10-13 ýaşly oglan. Awa. Onun özüm bir ekawrak bolamdan bu teoriýamdaky sadanlarymda da göwülmeýetene. Şoň üçin onuň
bir tanışmysyny tapyp meşgul gyzak şeýme atawly soň öýlerine bardylar. Şu sebäbim şoňa bir ýanymda gyzak çallatmak, şoň bilen çykyş etmek maksady bilen. Atawly şol dinledi, etdi, gördü. Elbetde olam razy. Hem mümkin şoň ýaram bolmam mümkin. Onu razylyk berdi. Şeýdip buna şo ertesem şo festivalda atawly bilen çykyş etdik. Şonda da men gözelim diýen aýdym aýdypdym. Ana şoň ýaly hadisadan başlandy. Afoňam näme? Ýuwaş-ýuwaşdan şol dowam etdirip gidip otyr çara Allah durdy, häzirki gyzak sülen duş geldim. Soňanyň o 4 gulym insual agamrat durdy diýipdi. Oň bilen afoň wakanyň mäne garaýyp sülen ha duş. Soň çaranlar barmy şu adam barlaryň amanlydy mürçäýil. Unu köp ýazaramda şolar gowam berýärdi utardy. O şeýle buna şolar ýary bilen öýlara duşup, öýlara sünnüläp çarlary üstüne işläp aýdyryp, ýa toýlara gidip eýdip şuňaly bahanalar bilen ýuwaş-ýuwaş näme ötüşler emele gelýär ýani. Sizin ilkinji ýazgylaryňyz haçan boldy? Birinji ýazga baranmyz 59-njy ýylda boldy. Ýöne bir ýerden bardyk ýaz etmäge, ýa sarallarda ýykyjakçy. Amanlydy bir çaýym tarana. Şol belki anhamlyň zaýyna giremde pullaga otyr. Şolanyň bir de aýdanlar oglanlar şo çekimli liýadan pes çekme bolan diýdi. Ene şolan bir de bir şeýle bir koltuk bolly, bir ýöz bolly, uzur bert diýen ýaly. Ana men şonu ýazdyran aýdymlarymdan galan häzirem efire gidýär ol. Asylmalmy diýen aýdym. Ol aýdymam men bolmuşam diýen hazır özüm işläp özüm aýdym etdim onu. Ana şaka deň şolam taklaryp geldi. Şu wagt näme käre diýen? Men muny ýene ýyzyn dowam etdirsem, oňjuklardy tolup şüýşä girdim, fasyl şüýşäne. Onuň şol arada armyan gullup etip geldim, onu torp geldim, onu ýene dowam etdim. Onuň şol bir näýatlyk bilen, ýa-ni 66-njy ýylda men bir aýdym taýy goýmaly boldum. Ona şo 67-nji ýylda umuman ýa aýdym taýy goýup demir ýol işe girdim, demir ýol. Şo demir ýola işe girip o taýda da näme? Şo ýuwaşdan başlap onuň lawosyny teknik muktor şeýdip işler häzirki döwreden şol demir ýolda işläp gelýän. Hani 20 ýylda olmuş. 67-nji ýylda amakly şu taýy elimden goýdum diýen ýaly boldy da. Şol ýyllaryň içinde şu 10 ýylda elime dutar almadyk gatlama boldy. Soň aýdym taýy haçan başlady? Şu 85 ya 86 ýylyna dogry ýadymy şuna. Şu mullagan 100 ýyllygy geçirildi. Şonu uly dabar edip geçirdiler da şunu. Birinji partda. Şonuň dabaratyndan ýazgda görmeklik baňa telewizionyada meýser etdi. Şol dinledim. Şol benden şo döwürde bolan taýlanlaryň işeýle kynçylyk döwürde şu taýy şeýle östürip şo kynçylyklary döz gelip şunun ýaly derejeleri ýetirenlikleri. Onuň şu döwürde bolsa biz dogrusyny aýtmalarny şonuň bir edil doly dowam etdirip bilmän duruşumda men şeýle bir nemetdim der şo. Şol ýa-ni şeýle hazuw öğretdi meni täzeden. Şeýle bir joşgum öğretdi. Onu aýdyp goýar ýalar, onu hiç düşündirer ýalar. Ondan şol döwürden başlap elime dutarap ýene başladym men. Şol 86-njy ýylyň noýabrynda Atawly Halipanyň taýdanlarlyk etmegini, ýa-ni oglanyň taýdanlarlyk etmegine 5 tane aýdym ýazdy. Dinleyijiler onu eşdiýänler, şol kimin ýarken garlanyp, onuň Atawly üçin murşar aýdymny mullaganyň bu taýy sahybaşydyr we ýene-ýeneler. Şu şaka deňiş 20-den geçip gitdi aýdym. Meram ýazdyran aýdymlamda radio stüdýodan dinlenýänler. Emma düreden aýdymlamam bolsa, aýdymlam sağlam, ol 30-dan eşdi. Nähilere işleýän şu täze tarapdan dürediňizmi ýa-da öňkü aýdymlary birhili täzeden işleýän nähilere? Her dürediň bir usul bar. Men bir tapar bir aýdym eşitdim, ýa taýy eşitdim. Bir kulagymda galdy, soň o wary ýa-da o wary ýitip gitdi. Ana bir belli bir wagt geçýär, onu şoň esasynda birdat emele edýär. Bir hili kellede işler ýa-da şoň esasynda
Fakat dürak diye. Hemen kellende son furat emele veriyor. So duran furat emele veriyor. Yonu sonra mağa sonu tapaymak kalıyor. Ondan şu dutar perdelerini son tapmak kalıyor. Başka men sonra kıyısılık göremem. Öyle bir uzak vaxtada çeken ha o. El diye ruh oluyor. Sonku döwürde şuraya bollu mu siz? Ondan sonra edebiyat sanatda her bir oral durdu. Onun bir koşkusuna kavat geldim. Görsem diye koşkusu. Men sonra şu öz qalağıma, öz düşüncemi, öz tutyan yoluma kavat gelen fikirleri gördüm. Çok koşkuyun uğruna şeyler hem öğretmeye başladım. Belki şonu çalıp derersin. Ana elimde tutar, men bir başağını bir küpüyetsini görkedeyin onu. Parahat yurdumda, parahat dili görsen. Bu parahat yurdumda, parahat dili görsen. Yerun kiyeneslerle, dostunu dili görsen. Bol fağanımda, müsfül iş yok yanımda. Baranımın ağında, arasda teli görsen. Aman sizin ha demir yol sol işleyenliydiniz de. Aydın tazdan nädin gelecekde nähili iş salşat. Dinleyicilerim köpsi şun ýaly duşamda ýolla iýdi. Näme şu kän telewizora çykan diýip soraýarlar. Awa şun ýaly soralar ýüze çykýar da. Awa onu men näme bu köp saat özüňden söýdüren agamar. Bir bağışlagyny diýenler bir iýdelse de gowda. Yani biz özümizi atalap durmaga bizim ýaşymyzdan bir oňur geçip duran dogry. Awala o mesela şoň bilen baglanşypdy. Näme telewiziýan bir deger işgärler bar. Buratlardan gylyklanmaly, etmeli, iýdemeli, gerekli ýerine bir habarlaşyp çağırmaly. No mesela şolatlardan söýelýär. Ondan bir näme şolatlar heýrek bolsa birem heýrek çykyş etmeli bolýar. Belki şuwatlar täze ansambullar asylýar daýyply belki şolary da girmek niyetiniz bardyr. Iýdelse edilse näme bu sungat diýilýän zat şeýle ödüni çekijek zat. Onun gurruny ýok. Sen nirde işleseňem ýüregiň şol sungatda bolup dur. Ol aýrylyp bilmeýän ondan. Näme o durmuşda haýsy ugurda peýda berseň şol ugurda ulanýan gowda. Egerde şoňa bir talap bar bolsa, mezburluk bar bolsa, gerek bolsa, o men garşylygym ýok. Ýöne şu ýagdaýda şu bir soral biýdelýän zat ýok da. Näme işler diýor, gapdaryndan hem şunu dowam edip diýor. Garandan görýär gelecekde. Bolsa da amanyň bagşylyk bilen ihlasy zor. Wah, zorla. Ýöne şo zoruny durmuşa geçirmekde iş bar. Şepem diýene, öňler aýdym taýdyň garamatkeşleri halkyň içinden ýetişen zehinleri gözläp tapyp, olaryň zehinleriniň hazam taplanmak üçin şert türeder ekenler. Olar soň ustad adamlar bolup ýetişer ekenler. Şu atlar näme üçin şeýledilmeýek? Doğrudan bu sowal ören yerlikli sowal. Belki bizim sunwadymyzyň, edebiyatymyzyň häzirki döwürde paçarlap üsürmezligem bizim kadrlary kimmäge garaýanlygymyzdan mulaýmaga mehtimal. Dogry. Ýogsa amana da sehel gollu berilip, kömek edilse, oňat bagşy bolup ýetişmek mümkin ahry. Hawa. Belki bir mesele bardy, degişli guramalardyr, adamlar alada edilerdi. Belki şeýle bolsunlar. Gel bir çoguranda göre aman maşyň aýtmanly dinleyijilerimize bir kıtan aýdyp emişdireyli. Ola tüh yerine düşerdi.